Türkmenistan'ın bankları daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentlerinin okuw töleglerini iyi vermek düzgünlerini täze çäklendirme girdenden soň munyň bilen bagly ýurt raýatlarynyň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary barada Azatlyk radiosuna maglumatlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Bu barada Russiýada okuyan studentleriň we olaryň Türkmenistanda ýaşaýan enatalarynyň ençemesi Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň birine gurrun berdi. 14 awgustda Amne güni Kazandaky, Saranskaky we Çebaksari'däki universitetlerin studentlerinin vekilleri hem Moskwa geldi. Olar bu yerde Türkmen ilçihanasyna barıp studentlerin resmi namalaryny berip olary möhür goýdurmakçy boldular. Ýöne ilçihananyň garawly studentlerin vekilleri bilen gödök gürleşip bizar bolduk, ilçihana bu meseleni çözmeýär. Barın hemmäňiz gidin diýip jogap berdi diýip ýagdaýa şaýat bolan studentleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda 17 awgustda Moskwadaky Türkmen ilçihanasyna baran türkmen studentleriniň bir näçesiniň aýtmagyna görä ilçihananyň bir işgäri studentlerin resmi namalaryna möhür goýmak barada Aşgabatdan gelip gowşan resmi buýrugyň ýokdugyny aýtdy. Ol munyň studentleriň we pul iýerýänleriň sanyny azaltmak üçin Aşgabatda oýlanyp tapylandygyny öňe sürdi diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan studentleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu barada Moskwadaky Türkmen ilçihanasyndan we ýurdun daşary işler ministrliginden kommentari almak boýunça eden iýdigderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýatlasak 14 awgustda Azatlyk radiosu mundan beýlek Türkmenistanyň banklarynyň daşary ýurtlarda okuyan çağlaryna pul berjek enatalardan degişli ýokary kujaýynyň beren resmi namasyna Türkmen ilçihanasynyň resmi möhürni goýdurmagy hem talap edýändigini habar berdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bilen habarlaşan Russiýadaky we Belarusdaky türkmen studentleri hem de olaryň Türkmenistandaky enatalary Moskwadaky, Kiýewdaky türkmen ilçihanalarynyň resmi namalara möhür goýdurmak üçin baran ýurt raýatlaryny kabul etmeýändigini habar berdi. Şol bir wagtda manady resmi kurs boýunça dollara çalyşyp valutany daşary ýurt ýokary kujaýlaryna iýerip berýän Senat, Türkmenbaşy we Türkmen Türk banklary bolsa, enatalary Türkmen ilçihanasynyň möhür bolmasa çağlarynyň täze okuw ýyly üçin tölegleriniň geçirilmejekdigini tekrarlaýar. Geçen hepde enatalaryň bir toporu banklaryň talap edýän möhürni Türkmen ilçihanalaryndan alyp bolmaýandygyny aýdyp Türkmenistanyň daşary işler ministrligine hem ýüzlendi. Ýöne bu ýerdäki resmiler olary barın banklaryňyz bilen çözülüşiň diýmek bilen çäklendiler. Bu aralykda dünýäde koronavirus pandemiýasy sebäpli girdilen karantin düzgünleri şolsanda çäklendirmeler sebäpli daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň käbiri öz okuyan ýokary kujaýlaryndan resmi nama almak da hem kynçylyk çekýär. Studentleriň we olaryň enatalarynyň sözüne görä, şeýle kynçylyklary Russiýanyň Ivanovo döwlet universitetinde okuyan türkmen studentleri başdan geçirýärler. Biziň şäherimiz şol sanda universitetimiz karantinde bolan sebäpli okuw jaýynyň köp bölümleri işlemeýär. Ençeme türkmen studenti özlerine bu universitetde okuyan baradaky resmi namanyň berilmegini sorap dekanada ýüzlendi. Ýöne dekanat 20 awgustda işläp başlaýar diýip bu universitetde okuyan türkmen studentleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu barada Ivanovo döwlet universiteti bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary netije bermedi. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistanda valutanyň resmi söwdasy ýatyrylandan soň ýurtda dollaryň 2 resmi we gara bazar narhy emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçöründe saklap gelýän wagty onuň gara bazardaky bahasy 25 manada ýetdi. Ýurtda dollaryň resmi söwdasy gadagyn edileni bäri türkmen banklary çağalary daşary ýurtlarda okuyan raýatlara käbir konvertasiýa ýeňilliklerini hödürleýär. Molaýyklykda enatalar çağalarynyň daşary ýurtlarda okuyan baradaky resmi namalaryň ençemesini banklara tawşyrandan soň olaryň okuw we umumy ýaşaýyş jaý töleglerini manatda geçirip dollaryň resmi kursunda ýokary kujaýlara iýerip bilýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda türkmen häkimetleri ilatyň pul bermek düzgünlerini iýdigderli çäklendirýärler.